Aleýkum watandaşlar. Bu gün BT kanalynda men Musa we myhmançylykda Kognitsion merkeziniň başlygy Ata Tanew, syýasy synçy Muhammet Düýeji. Salam aleýkum Muhammet aga. Salam aleýkum Röwşen, salam aleýkum watandaşlar. Muhammet aga soňky çykyşymyzy geçirenimizde ertir gün Gazagystanda uly syýasy wakalar bolup geçdi, entäk dowam edip dur. Men şu gün habar ýok düýn gepleşdim men habar bererler şoň polisiýa ýüz tutan nemesi bar maňa ugražat edýärler falany olaň hemmesini biz ugratdyk dokumentlerini zatlaryny hem degişli prawozaşitnyý guramalara ugratdyk şoň üçin biz ony hökman gorarys nirdeliginem bilerdim jany sag bolsa bolýar galan zady biz bileris. Ondan ýaňky soragyňa gelip neme etsem. Gazagystan boýunça Gazagystanda syýasy wakalar bolup geçdi. Mitingler boldy. Nähili bize täsir etmegi mümkin, nähili goňşy döwletlere täsir edýär? Hawa. Neme Röwşen sen öz mikrofonyňy öçür. Hä hä öçürip bilmeýär. Dogry dogry dogry. Boldy boldy. Düşündim. Gözle Röwşen Gazagystanyň meselesi haçan başlady? Meň pikirim boýunça indi şu wagt biraz kartina-da ýasny boldy näme nämeligi. Gazagystanyň meselesi Putiniň çagyryşy bilen Öň planlaşdyrylmadyk öň planlaşdyrylmadyk SNG ýygnagyny Sankt-Peterburgda geçirildi. Şo tada hemme Orta Aziýa prezidentleriniň çagyryldy we Nazarbaýew hem getirildi. Eger SNG-niň ýygnagy bolsa Nazarbaýewiň şu taýt gelmek adaty ýokdy, sebäbi Nazarbaýew birinji adam däl Gazagystanda. Gazagystanda eýýäm öz prezidenti bar. Şo gelse ýetdi. Ýöne Nazarbaýewiň şo taýt gelmegi, çagyrylmagy Putiniň öz kellesindäki bar planyny aşyrmak üçin şo taýt çagyrdy Nazarbaýewi. We şo taýda-da planlaşdyryldy. Nazarbaýewi aradan aýyrmak. Indi Putin näme niýet bilen Nazarbaýewi aradan aýyrýar? Nazarbaýew bir adam eke 34 ýyl bäri Gazagystanyň syýasy areýetinde aktiw alyp duran we post-sowet döwletleriniň içinde iň garry kadrlaryň birisi şu güne çenli dur. Özem Gazagystanda bir topar hereket etdi, doly Orsýetiň alyp barýan syýasatyny-da oýlap durman we boýun aldy. Özi özbaşdak syýasat alyp bardy we Gazagystanyň özbaşdaklygyndan belli bir derejede gorady. Ýöne özi we maşgalasy korrupsiýa gatnaşany üçin halkyň içinde abraýdan düşdi. Ýöne. Şol adamyň bolmagy şu günki gün Gazagystanyň syýasatynda bolmagy Putiniň niýetine gabat gelmeýär. Putin şu günki gün erbet ýagdaýda. Putin şu güne çenli alyp baran syýasatlarynyň netijesinde Orsýetiň içinde doly abraýdan düşdi. Orsýetiň içinde orsy intelgensiýasy Putini kabul etmeýär. Şol üçin hem Putin bir eýýäm ýurduň içinde intelgensiýanyň garşysyna bir topar çäreleri görüp başlady. Türmä basdy, azat žurnalistleri basyp başlady, olara zapret goýup başlady. Azat hereket etmäne päsgelçilik döredip başlady. Şoň hemmesi Putini bir pikire getirdi. Ol birinjiden Ýewropany şantaž edip, Ýewropany şantaž etdi, eger siz men diýenimi etmeseňiz, meň isleglerimi kanagatlandyrmasaňyz, Ben size howp abanyp bilerin diýip. Ýöne olaň netijesi bar. Ýagny ne Zap, ne Amerika Orsýetiň islegini kanagatlandyrdy. Orsýetiň islegi bir zatdan ybarat. Ukraina, Gruziýa içinde demokratik hereket bolsa, biz şony goldamaly. Ors Ukraina bilen Gruziýany NATO-a salmaly. Bu isleg ne dünýädäki gaz ne-de bu döwletler özbaşdaklygyna hormat goýýar. Sebäbi her bir döwlet özi opportunity eger hakyky özbaşdak bolsa nähili daşary syýasat Ýöne Putin öz ugrozasyny bilen şantažy bilen dünýäniň Mundanam düýp maksady Orsýetiň içindäki öz abraýyny täzeden galdyrjakdyr. Ýagny men Elden giden ýerleri alyp otyr. Häleki Orta Aziýany özüne boýun etdirip, Ýewropany öz üstüne boýun etdirip, rus nasionalizmi hem daýanýan, rusyň bähbidini goraýan Putine abraý berýär. Şu syýasaty yzarlabam Putin täze ýere oturyp planlaşdyrdy. Nazarbaýew Orta Aziýada özüne goýulsa. Şol plany şo zada düzdüler. Nazarbaýewi aýyrmaly, Tokaýew ýerine gelmeli. Şu niýeti bilen Nazarbaýewiň klany ýurduň içinde bezporýada edip başlady. Olar Neftiň, gazyň, gazyň žažižini, ýagny suwuklandyrylan gazyň bahasyny iki esse galdyrmak bilen, halkyň içinde nedowolstwiýa başlar diýip şoňa hasap etdiler. Şeýle-de boldy. Çyndanam halk parahatçylykly 30 ýyl bäri öz içindäki saklap duran zadyň närazyçylygyny dile getirip köçä çykdy. Ýöne Nazarbaýewiň klany, Nazarbaýewiň klany olar Tokaýewi aýyrmak bilen özleri ýene hökümeti öz üstüne berketjek boldy. Şol Putiniň alyp barýan syýasatyna garşy hereket etjek boldy. Tokaýewe Orsýetiň goşunlaryny çagyrmak bilen ol hereketiň öňüne geçip bildi. Bular öňünden planlaşdyrylan zat bolmadygy üçin hemmeden howul-hala etdiler. Ýagny hemme tarapdan pikir edip hereketlerini edip bilmediler. Hereketde-de aljyralap, ýagny etjegini bilmäni şeýle gitdi. Şol ýanagam häleki hereketde ýüze çykdy. Ýöne şu zada bolanda. Gazagystany 34 ýyllap ýurduň baýlygyna eýe çykyp duran maşgalany Gazagystandan aýyrdy. Olaň nemesi gutardy. Ýöne indi Tokaýew eger halkyň içinde abraý gazanjak bolsa, hakyky Gazagystany özbaşdak etjek bolsa, Putinden daş durmaly, ýurduň içinde syýasy degişli struktura döretmeli ki, halk öz hakimiýetini edip biler ýaly. Olam demokratik mehanizmler. Ýagny köppartiýalyk sistema halkyň bähbidine hereket etmeli, isleglerini kanagatlandyrmaly, halk özi azat saýlaw esasynda ýaşaýan ýerlerini dolandyryp bilmeli. Metbugat azatlygy doly üpjün etmeli. Eger şulary etmese, onda Tokaýew Putiniň elindäki duran bir založnige öwrüler. Onam halk aýyrar. Şol üçinem halkyň öňünde şunýaly politika durmaly. Gazagystan halkynyň öňünde. Eger Tokaýew halka bähbitli, ýurda bähbitli Gazagystanyň özbaşdaklygyny gorajak bolup hereket etse halk goramaly, ýöne gelip halkyň hereketini çäklendirmek bolsa, azatlygy çäklendirjek bolsa, ýene-de korrupsionerlere ýol açjak bolsa, halk oňa garşy reaksiýa görkezýär. Şol üçinem Gazagystan şu günki gün ýaman taryhy bir noktada dur. Şunda-da uly hemme oýunlar bolup biljekde halkyň aktiw syýasy durmuşyna gatnaşmagy. Şol üçin Owganystan, Gazagystanda eýýäm uly hereket başlady. Eýýäm 34 ýyllap ýurt talap duran tohumdan dyndylar. Indi şeýdip aýtsak bolýar. Bütin gazak halky indi bilýär. Öňki 30 ýyllap özbaşdak döwrüni hökümeti dolandyrypdylar. Hemme sistema bir korrupsionara, bir ogry adama hyzmat edenine göz ýetirdiler. Indi halkyň herekediniň öňüne geçip bolmaýar. Bu hökümetem indi eger dowam etdirjek bolsa, özüni kanuny diýip görkezjek bolsa, halkyň hereketine goşulyşmalylar, halkyň islegini kanagatlandyrmalylar. Eger şony etmese, ýurduň içinde graždanlyk urşam bolup biler. Häzirki bolup barýan proses Putiniň islegine laýyklykda däl. Şony biz näçe mysalda görüp bilýäris. Birinji, eýýäm Orsýetiň goşunyny Tokaýew çykardy. Orsýet hemişelik gelipdi şoňa. Hemişelik şu daýyň eçeri işinde goşulyşmak üçin. Ýöne bir topar faktorlaryň esasynda, basyşlaryň esasynda Tokaýew şony çykardy. Şu gowy plýusdyr. Şol sebäpdenem Orsýet eýýäm Gazagystana moloçnyý hem et agzybärdat ugratmagyny eýýäm kesdi. Çun-pun eden zady. Eýýäm nedowolstwiýasyny hem belledi. Ýöne geljekki soň nähili alyp barşyny biz hemmämiz göreris nähili bolýar. Ýöne şu zat regiona näme täsir edýär? Duruň Muhammet aga duruň ýekeje minut bir tehniki sebäpli sesiňiz ýaňlanýar bir eşitmeýän diňleýjiler zat internetden habarlaşaly men jaň ederin häzir Muhammet aga. Bagyşlaň watandaşlar, häzir tehniki sebäpli Muhammet aga bilen Dowam ediberiň Muhammet aga. Indi şu Gazagystandaky bolanda biziň regionymyza näme täsir etdi? Bende Röwşen. Aýdyn. 34 ýyllap bir maşgala Türkmenistany talap otyr, özem hormat goýulýan adamlar hasap edilýär. Indi bütin şu ýerdäki adamlar şuňa ynandylar ki, Şu güne çenli ýurdy talap oturan adamlar öz halkynyň duşmanlary. Özbegistanam şeýle aralap saklap otyrlar. Türkmenistana hiç gürrüň ýok. Bu haramzada hiç gürrüň. çenli duran halk hereket etmedigi üçin. Halk hereket etse şular hiç zada geregi ýok. Bütin dünýä şu wagt Nazarbaýewiň eden jenaýatynyň aýdy boldy. Hemmämiz bilýärdik şo taýda şu zatlar boljagyny diýip. Ýöne şol aýylmaka hiç kim sesini çykarmady. Şol üçinem biz gelip şu gün eger öz ykbalymyzy öz elimize alyp hereket etjek bolsak, biz dogry, biz konstitusiýa laýyklykda hereket edýäs, biz jenaýatkarlara garşy göreşýäs. Şolar bütin dünýäde jenaýatkar diýip tanalýan adamlar, olar Nazarbaýew. Hiç kim gollanok Nazarbaýewi şu wagt başga. Äm indi Berdimuhamet hem şeýle. Bular bikanun döwleti dolandyryp otyrlar. Ýurdy talap otyrlar. Biziň betbagtçylygymyz äm şol talaýan adamlar üçin. Şol üçin bular ne Putin goldaýar, ony gördük. Ne Amerika goldaýar, ne ýanyndaky işleýän, iň ynanýan adamlary görüp otyr şular talaýanlar. Ýöne sesini çykarman gelipdir. Şonuň üçin biziň halkymyzyň şu gün netije çykarmaly zady, bulaň düýbi çüýrük, özi çüýrük, bikanun we hemme dünýäni aldap otyr, indi dünýä-de bilýär. Ýöne bize garaşýar. Biz näme üçin sesimizi çykarmaly? Sesimizi çykarsa, hereket etsek, dünýä-de bize goşuljak. Hemme halk ähli şu tejribesini gördi. We ikinji tejribesini, bulaň hiç güýji ýok. Döwlet diýip oturan zady çüýrük, kagyzdan ýasalan. Bir çala hereket bilen derrew eräp gitýär. Şonuň üçinem hiç zatdan gorkman adamlar herekete geçmeli. Biderek özüni, maşgalasyny, eje-kakasyny kösäp ýörmeli däl. Ýigrimi-otuz adam bolup Türkiýäniň içinde ýyllap bir komnatda ýaşap ýörmeli däl. Ýyllap Türkiýede on iki sagat, on bäş sagat öýlenmän, maşgalasy ýok, 40 ýaşapdyrlar. Ne ýurduna gidip bilýärler, ne ejesiniň, ne ejesiniň aýatynda, ne toýunda, ne hiç zadyna gatnaşyp bilenoklar. Şeýdip haçana çenli ýaşamaly? Şuny indi biz seçdik-ow, ogurla biziň ýurdumyzda, bütin dünýäde ähli bar. Şonuň üçin geliň, hereket edeýlik. Hä, biz şuny diýsek, halk şuňa indi gowy düşüner. Hakykatdan şular ýurduny azat etjek bolýarlar, ýurduna eýe çykjak bolýarlar. Hakyky geroýlar diýler, biz aktiwistleri görüp halkda ynam döretdik. Şolar halk eýýäm ynandy şo. Şol üçin hem hemme şert bar şu usul biz şu haramzadalardan diýmek. Şu äl ikinji neme. Üçünji zat Putin ä biziň hemmämiziň duşmanymyz. Putin özüni halas etjek bolup Orta Aziýada öz dikme serdarlaryny goýjak bolýar, bizi taladyp Orslara aýtjak bolýar, ähä siz türkmenleri, gazaklary, özbekleri gul etdik. Ähä bizi äleke, şular näme diýsek şony etýär diýip, şony subut etjek bolup bizi bulaşdyryp ýör. Biziň ejir işimize goşulyşyp ýör. Näme üçin özüni saklajak bolýar, orslara aýtjak bolýar, men ä Sezaryň öňki elimizden ýitiren döwletlerimizi özümize gaýtaryp aldyk. Ähä olam üçünji zat. Orsýede, Orsýede däl, Putine biz bil bagladyk. Dördünji zat. Iň ýanyna dosum diýip gujaklap, ýaşuly diýip ýören adamyny Putiniň özi aýyrýar. Nazarbaýew. Şol üçin Berdimuhamedem netije çykaryp alman Putine bil baglap bilmeýär. Indi şoň ýanyna çagyrsa barmaly däl. Hemme prezidentlerden indi gorkýar. Putin bir zagoworşik. Bandit. Şoň ýanyna barsaň diri çykjagyň belli däl. Ola Nazarbaýew nähili bolar. Nazarbaýew ony öldürmediler. Nazarbaýew gyssadylar, izolýasiýa sakladylar, şuny çykyş etdirdiler. Ýa sen ölmeli, ýa-da sen gel gepleşeli, dil edeýli, biz saňa zat diýmäýin, seň janyňy saklaýyn, seň özüňi, maşgalaňy. Seň hiç zat bilen işiň bolmasyn, pensiýa çykdy diýdi, otur diýip, äleke şu gün çykyş etdirdiler. Bu är Berdi Berdimuhamediň dagda är geljegi şu. Berdimuhamet Putine gerek däl. Sebäbi halkyň içindäki şuňa bolan irgenç Putin bilýär. Şol şon ýanak halkynda ýergenç dörän adam bilen öz adam edip goýmagy bilen Türkmenistany saklap bolmajagyny bilýär. Şol üçin Berdimuhamet indi şoň ýalyna barmaga gorkar. Ýa beýleki prezident. Sebäbi eýýäm şu message hemmede galdy. Putin ynamly adam eken. Muhammet aga, ine şol mitinglerde 225 sany gazagystanly näme graždanlar atyldy. Şol arasynda beýleki ýurtlaryň hem graždanlary bar ekeni. Olar kim tarapyndan atyldy? Olar. Bende Röwşen men öň rewolýusiýada bolan adam. Bende haçanam halk köçä çykanda halk köçä çykdy. Ony opredelit etmek kim atdy, kim öldürdi, kim magazynyň aýnasyny döwdi diýmek ony bir sözde aýtmak kyn. Ýöne şu sanda bolan zat belli. Bende 90 prosent Gazagystanyň halky 30 ýyllap bir maşgalaň talawortularyndan narda. Şu şu belli zat. Bende ikinji şular parahatçylykly ýurduny eýe boljak bolýar. Azat ýaşajak bolýanlar parahatçylykly kanun esasynda öz isleglerini ýerine ýetirjek. Şolar parahatçylykly köçäne çykdy. Ýöne haçanam bir ýurduň içinde, bir ýurduň içinde korrupsiýa össe, bir maşgala ýurt doly, olar köp bolandan soň, ondan olary aýyrmak kyn bolýar. Gazagystanyň içinde-de täze hökümete gelen adamy öňki köneleri aýyrjak boldy. Şu wagt şoňa diýýär. Aýyrjak bolýanlaram köp bular. Biri minister, biri kesmen nemesi. Şola älekde şu bulaşykçylygy. Şola aýnalary döwdüler. Şola eline ýarag alyp adamlary öldürdigi, öjeşdirdi. Şola döwlet edaralaryna çozdy. Özlerine gerek edaralaryna. Ýagny Putiniň şol planyny bozjak bolup, özleri hökümetden gitjekkä boldy. Şo sebäpden otada näçe sany zat bar bolsun bir topar adamyň garny ajadan magazynyň aýnasy döwük bolsa içinde çörek bolsa olam barýa alýa, kolbas bolsa olam, biriniň eşigi bolmasa olam alýa, öýünde telewizor bolmasa olam alýa. Hakykat o zatlaryň şol üçin ynha Esasy günäkär şu korrupsionerleki hökümetden gitjekkä bolup, özleriniň arasyndaky razborka, ozam organizowany prestupnikler, ola-da şol korrupsionerler kontrolyndakiler, olaram çagyryp bulaşdyrmak üçin aýrylandylar we şu korrupsionerler özleri hökümetinden bir gapdalda-da parahat galdy. Biz äş parahat halkyň islegini kanagatlandyrjak. Biz olaň dawasy bilen etmiş. Ýöne olaň dawalaram ýurtda bir topar syýasy üýtgeşiklik bolmaga-da kömek etdi. Şol üçin Gazagystanyň ýagdaýy äş. Şol daşary ýurtdan terroristler näme taýýarlanypdyrlar, daşary ýurtdan terroristler gelipdirler. Ýalan sözleýärler. Daşary ýurtdan terrorist ýok. Hemmesi özleri. Gelme. Kenden kontrolyndaky banditler, organizowanyý prestupnik. Boldy, daşardan gelen zat ýok. Daşardan gelen ol gyrgyzyň aýdymçysyny görkezdiler, utanmany. Ertir gün çykaryp goýberdiler, häzir bergilini Gazagystanyň, eme, Gyrgyzystanyň. Ýene bir ors biznesmeni tutdular. Olam gelipdir şo-da dynç almak üçin ors biznes. Ýene şol üçin bu görkezer ýalam zady ýok. Olam getireni Türkiýeden ol näme, näme diýýär, bir bir sany banditler başlygyny getirdi hawa, özleri getirdi. Şol üçin o taýda daşary ýurtda banditler geldi islamist ýalan sözleýär. Hiç hili faktam ýok. Ýöne koneçna ýurduň içinde dindar adamlar bar bir topar narga. Olar hakyky dindar hawa olar ybadatyna ynamyna zadyna diktator sistem päsgel berdi. A şu wagt ämekde sen Kanadada Amerikada okap nähili sakgalyňy goýberseň goýber nähili ynamyň bolsa boluber indi şolara terrorist diýip bolmaýar. Sen olara namaz oka ruza tutma falan diýip sen olara päsgelçilik döredip bilmeýäň. Olar şol ýaly dindar adamlar bar öz etikady üçin göreşýän, köçä çykýan. Şonuň üçin olar olara terrorist diýip aýdyp bolýar. Ýöne hökümetiň içindäki bar kelle başlyklary, Nazarbaýewiň ogly, nemesi, körepelleri, ýegenleri, hä? Şolar, şol organizowat etdi. Serediň bu syýasy waka uly regional täsiri bardy. Hemme goňşy döwletlerdeki adamlaram näme bir neýtral goýanok. Özbegistandaky, Gyrgyzystan, Täjigistan. Bizde nähili täsir etmegi mümkin? Sebäbi bizde Gazagystandan zada gelýärdi. Un getirilýär, bugdaý getirilýär, beýleki ekonomik ykdysady baglanyşyklar bar. Bize ne ýa syýasy täsir etmegi mümkin? Indi göni Gazagystanyň ýagdaýy biraz durnuksyz bolsa ol hemme ýere täsir etmeli. Bu ony indi biz bärde ony apart etjek bolsak kä meselem Gazagystandan un barýa ýene bir zat bolýa ola bir topar biljek. Indi biz ony bärde häzir uzyn gün içinde aýdyp bilmeris. Bize esasy syýasy täsir. Syýasy täsiri şu ki şu regionda şu gün bu gün syýasy üýtgeşikler boldy. Ozal Putin şony mejbury ýagdaýda etdi. Mitingler Sebäbi Orta Aziýany özüne boýun etjek boldy. Mitinge çykan adamlar näçe bir näçe derejede öz maksatlaryny ýerine ýetirdiler Muhammet aga? Meselem gazyny 120 teňňeden bolsa häzir 55 teňňe edipdirler. We 80 prosentmi, 50 prosentmi Nazarbaýew gitsin diýip teklip näme talap etdiler. Nazarbaýewleriň tire taýpasy ýuwaş-ýuwaşdan aýrylyp aýrylýar. Ýöne syýasy tarapdan entäk täsiri bar diýip durlar gazaklaryň özleri. Nähili baha berip bolýar? Amala aşdymy, aşanokmy? Adamlar öz isleglerini aýdyp bilýärlermi? Demokratik döwlet gurulma mümkinçilik döredildimi? Ýa örän gowy sorag bende Röwşen Bulat bende eýýäm hökümet gorkujysyndan halkyň hereketinden massowoý hemme ýeri ýyldyrym ýaly ýaýradypdyr gorkujysyndan şu mitinge çykan isleglerini kanagatlandyrmak üçin döwlet söz berdi bende eýýäm bahany düşürdi Nazarbaýewiň tohumyny indi aýyrdy, şeý diýeli, olaryň epohasy gutardy. Olam pullaryny alyp, eýýäm bir şoda getirip, ýurduň içinde abadançylyga, zada, eýle, beýle sadik gurjak, ýol gurjak, mekdep gurjak, falan gurjak diýip aýtdy. Bi hökümet bu zatlary edýär häzir. Sebäbi özüni dikeltmek üçin. Her bir diktator döwlet bir hakyky ýurduň eýe boljak bolýan diktator başynda hökmän bir topar reformalary etýär. Ýagny eger biz şu zady göz öňüne tutsak ki şu çykyp sebäp bolup çykan lozing bilen çykan neft gazyň bahasy alany üçin diýsek onda 100% bile ýetdiler şoňa. Sebäbi eýýäm şony düşürdiler. Hökümet boýun boldy. Soň ikinji telefon edip, Nazarbaýewden dynmaly diýdi, ondan dyndy. Indi bütin sistemany üýtgetmeli diýende, ä şu uly sorag. Indi şuny bir adam eke Putiniň kömegi bilen hökümete gelen adam Putiniň şondan bir garaýan, garaşýan zady bar, i halkyň bir garaşýan. Indi şol adam ortadaky duranda. Eger şu adam Putiniň islegini kanagatlandyrjak diýse, eger bir azajyk reforma bilen halkam öz tarapyna çekerin diýse, halkam syýasy aktiw durmuşyna gatnaşmasa, syýasy durmuşyna aktiw gatnaşmasa, onda şol tarapa giderem. Ýene diktator bolar, ýene bir sany maşgala, ýegenleri, garyndaşlary ýurdy talar. Ýöne eger, eger halk aktiwliginden çekilmese, köp adamlar goşýar, öz graždanlyk borjuny ýerine ýetirip, isleglerini doly aýdyp, hökümetiň hereketini doly pod mikroskop alyp dursalar, halk üçin Demokratiýa üçin, ýurt üçin sistem, sistem uprawleniýany demokratik sisteme öwürmek üçin edýän hereketlerini gollasalar, şony trebowat etseler, onda Tokaýewem hökmän halkyň islegine kanagatlandyrma bolar, ýogsa olam gitmez. Şol üçin Tokaýewde şol ýaly potensialam bar. Eger halk aktiw bolsa, Tokaýew göz ýetirse. Eger şularyň isleglerine garşy gitsem, meni aýrarlar diýse, onda Tokaýew şo şo zatlary etmez. Şu örän gowy situasiýa şu. Diňe ýöne şuny çözýän zat balans. Kimiň güýji köp? Halkyň güýji köpmi ýa Putiniň güýji? Gaty dogry. Dünýäde hawa, şol üçin halk hoşýar boldy. Partiýalar hoşýar boldy. Bu wagtdan bara o döwürdäki men eger diýenimi etmeseňiz hemme zady bulaşdyraýyn diýjek. Onda sen halka duşmançylyk. Şu günki gün aktiwlik güýçlendi. Hökümet çala halkyň garşysyna bir zat etse, halkyň syýasy hereket etmegine çäklendirip girjek bolsa, gahar-gazaply köçä çykar. Ýöne eger, ýöne eger hökümet şulara bir zat edip, hereket edip ýörse, onda oň garşysyna gitmek gerek däl. Putinem bilsin, Eger Tokaýew halk üçin edenine halk gollaýanyny bilse, ozan Putin oňa diktabat edip bilmez. Ony aýyrybam bilmez. Sebäbi ol halkyň saýlan prezidenti şu. Legalnyý saýlanan hemme dünýä tarapdan priznawat edilen. Şol üçin bu adam şu wagt howada dur. Halk eger şu Tokaýewe halkyň gollaýanyny bilse, halka daýanyp, halka guwanyp, syýasy aktiwistlere guwanyp, halk üçin etse, halk şony ýeke goýmajagyny bilse, bize Putiniň öňünde. Sebäbi şonda muň bähbidi şonda. Hem-ä prezident bolup galar, hem abraýy bolar, hem janyny saklar. Ýogsa, ýogsa, halk öldürer. Ir-güýç öldürer. Sen bir başga bir döwletiň agenti bolup, başga döwletiň interesini gorap saklajak bolsaň, ir-güýç halk gazap edip-de seni aýyrýar. Şonam bolar Nazarbaýew. Ol hemme diktatorlar geljek. Putiniňem geljegi şu. Putin hem şu çykgynsyz ýagdaý üçin şu wagt şu zatlary edýär. Sebäbi ýurduň içinde aýyrýarlar. Ola Uralda düýn miting boldy. Ýene hemme ýerinde, hemme o şu wagtlar Orsýetiň içinde bir sany intelligent ýok. Şu pul almaýanlardan başga. Şuny gollasyn. Dünýä bilen hemme kişi bilen duşman etdi Orsýet. Hemişe dogan bolup ýören, özi prawoslaw demeler Ukraina bilen ony duşman etdi. Gruzinler bilen duşman etdi. Başga näme gerek? Şol üçin Orsýetden şu ýagdaýdan çykjak bolup Putin äleke biziň ýurtlarymyzy indi bulaşdyrdy. Şol üçin Tokaýew şuny bilmeli. Putine ýakynlaşdygy geljegi wsýo gahar gazap. Geljegi-ä bize diktatorlyk. Men şu Gazagystanyň aktiwistleri bärde Nýu-Ýorkda iki günläp miting geçirdiler, menem gatnaşdym. Ikinji güni Russiýa Federasiýasynyň öňünde miting geçirdiler. Hatda şoňa oruslar, oruslardan Russiýanyň graždanyna gatnaşyp, şol ýerde gazaklardan ötünç soraýar. Biziň şol Putiniň edýän hereketinden biz ötünç soraýarys diýip. Ol ýene ondan aýdyşyňyz bilen ylalaşýan sebäbi men bir gazaklardan gepleşdim, zat etdim. Olaram biziň ýaly-da bir üýtgeşik ýeri ýok-da, türkmen, gazak, özbek, gyrgyz hemmämiz bir mentalitetimizem bir bir sähel bir tapawudymyz diýäýmeseň. Şolar maňa diýýär biziň halkymyz çydamly diýýär, aktiw däl diýip käbirleri žalowat edýär-de. Ýöne Ablýazow DWK-nyň oppozisiýanyň başlygy şol aýdýar-da, şu syýasy hereketler adamlary oýanmagyna kömek edýär we hasam aktiw gatnaşmagyna täsir edip biler diýip aýdýarlar, aýdýar şol Ablýazow. Indi Muhammet aga serediň aktiw bolmaly, bizde nähili bolmagy mümkin ssenariýa? Ine biz hereket etsek, mitinge çyksak, komitet tarapyndan şeýle türmeden çykarylan bir näbelli bir jenaýatkärleri çykaryp şeýle prowokasiýa etmek mümkinmi ýa Awganystandan adamlary getirip serhetden geçip ine terroristler geldi diýip güýç çagyrmak mümkinmi Putinimi ýa başga birini çagyrmak mümkinmi? Meselem Gazagystanda snaýperler atypdyrlar diýýär-de, näme jaýyň ýokarsyndan harbylar atypdyrlar diýýär. Adamlary dargatjak bolup. Bizde bolşy mümkinmi şeýle? Ýa öz türmede ýatan jenaýatçylary. agent toplap, ellerine ýarag bermegi mümkin ýa Afganistandan gelmegi mümkin. Mümkinçilik barmy şeýle? Gözde Röwşen, biz şu wagt iki ýyl bäri yzygiderli Koordinasionnyý sowet hemme aktiwistler bilelikde biz halkymyzyň hereketini kanuny esasynda etjek bolup gürrüň etýäris, çykyş etýäris we şol şo tarapy ugrukdyryp otyrys. Biziň öňümizde näçe päsgelçilik boldy. Hökümetiň agentleri ýörite adamlar biziň aramyzda neme edip, Ä ýaragly Türkmenistana girmeli, ä barmaly, eýtmeli, beýtmeli, wagonlap ýarag görkezdiler, ä pul bar, eýle bar, beýle bar falan. Biziň halkymyzyň hereketini kanuny ýoldan başga ugrukdyrjak. Şu ä Putiniň hemişe edýän diktator ne tolko Putin. Ýa Putina zagoşik ol belli bandit. O şeýle. Ol adamlary bar-a, şu parahat edýän adamlary özleri bandit ugradyp, ola bandit diýip soň urup başlaýar. Günä özüňizde diýip. Iranda-da şeýtdiler, hemme ýerde. Şol üçin bar-a, esasy zat, eger ýurduň içinde syýasy üýtgeşlik halkyň bähbidine geçirjek bolsa, biziň güýjümiz parahatly mitinglerde bolmaly. Sebäbi parahatçylykly miting etmek, protest geçirmek, öz islegiňi beýan etmek bi konstitusiýada ýazgyly zat. Her bir prezidentem şoň garanti, ýagny şol eldegrilmesiz zat. Şol bir ýurduň içinde parahatçylygy üpjün etýän zat. Sebäbi miting bolmasa ýurduň içinde nähili sen syýasy üýtgeşiklik geçirip bolar? Nähili halkyň içindäki problemalar döwletde biljek? Bilmese nätdirip çözjek? Hiç ýerde ýok. Şol üçin hem dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan priznat edilen zat. Şol üçin hiç wagt, hiç wagt bikanun hereketçilige mitinglerde ýol berilmezdi. Biz şu esasy özümize prinsip edip almaly zatlar. Şunam hä Gazagystanyň wakalary bize eýýäm subut etdi. Görýäňmi hökümetler halkyň hereketini ýatyrjak bolup nähili jynaýatlara baş goşýar. Özleri gelip magazynlary talatýarlar, özleri gelip halky öldürýärler, özleri banditleri getirip adamlary urdurýarlar, polisiýalary urdurýarlar. Hä Gazagystanda biz gördük. Bir bir zat şu biziň şol çenem şu güne çenli biz şony aktiwistlerimiziň halkyň içinde siňdirdik kanuny ýol bilen. Şuny ýene dowam etmeli. Günde aýtmaly zadymyz şu. Hökümete bahana bermeli biziň garşymyza ýarag ulan. Nemäni getirip bilsin Orsýetden ýa beýleki ýurtlardan güýç çagyryp. Eger ýurduň içinde parahatçylykly bolsa, hiç ýerden güýç gelip bilmez. Hökümet ýarag ulanyp bilmez. Biziň güýjümiz şol. Şo sebäpden, şo sebäpden etmeli zat parahatçylykly hereket. Ikinji zat, ikinji ştada biz göz öňünde aýtdy Türkmenistana. Türkmenistan birinjiden özüni neýtral diýip gelýär şu gün. Neýtral bolsa ODKB otak güýç ugrady bilmez. Ol Putinden kanun esasynda Gazagystanyň edişi ýaly kömek et diýip sorabilmez. Bir ikinji zat. Üçünji talyplary Türkmenistana getirip bilmez. Talyply eger Türkmenistana geldi birinji Berdimuhamediň özüni öldürýär. Ony hiç wagt talyp ýöne naýomnikleri o zadam bu zadam getirmeli bol. Beýtse özi gutardy. Özi şo naýomnik bilen hiç haýsy Türkmenistandan diri çykmaýar. Ony dünýäň hemmesi bilýär. Şol üçin bi biz hereket etsek, halk eger parahatçylykly hereket etse, bi biziň garşymyzy edibiljek zady ýok. Bütin Türkmenistandaky polisiýa, KGB-niň işgärleri gördi Gazagystanda näme bolýar. Hökümet diýip oturan adamlar ýurdy talap oturanyny. Hökümet häleki içinde KGB diýip armiýada gulluk edip ýör hemmesi halk tarapa geçdi. Halkyň garşysyna ýaragyny ulanmady. Şony hemmesi gördi. Şol üçin eger özlerini halas etjek bolsalar, biziň armiýadäkiler ýa prokuror ýa KGB-de işleýän. Eger geljekde şu ýurtda ýaşajak bolsa, dünýäde-de bu eger halkyň garşysyna gitse, islendik ýurtda, ol Eýranyň türmedäki isleýediweterini ol neme edip otyrlar. Siriýede bir sany türmede isleýediweteri bütin ömürlik Germaniýada ýa geçen ýylda türmä bardy. Indi dünýäde-de ola aman gelip bilmez. Olary tutýarlar, basýarlar. Sen bir ýerde adam garşysyna jenaýat etseň, dünýäniň islendik ýerinde islendik wagty seni tutýar. Şol üçin şu wagt Türkmenistanyň içindäkiler bilýär. Şol eger halk hereket etse, olaryň hemmesi ýaraglaryny goýýarlar, halk Türkmenistan şeýle. Sebäbi Berdimuhamediň Berdimuhamediň eden jenaýatyny oglam bilýär, kakasam bilýär, ejesem bilýär. Oňa bilmä akyl ýetirmek gerek. Ol oturyşyndan belli. Üýtgäp, adam sypatyndan çykdy. Şonuň üçin biziň ýurdumyzda bu haramzadadan dynmak aňsat. Ýöne halkymyz şuňa göz ýetirdi. Köçä çyksa şuňa çykar. Muhammet aga serediň. Bu häzir Gurbanguly şol öz hökümetini şol näme Ahaldaky adamlara bil baglap saklanyp durdy. Şol başdan belli şu türk prezident zada geçenden bäri, wezipesinden geçenden bäri predstawleniýe berýärler-de, bir wezipä bellemeli adamlar bolsa, açýar, görýär, Ahaldan adam ýokmy diýip yzyna gaýtarýar. Şeýdip Ahaldan instituty gutaranam beýleki welaýatlara iberýär-de, başlyk edip. 25 ýaşynda eýýäm beýleki welaýatlarda prokuror, näme, polisiýa müdiri ýa-da şeýdip aňyrdaky halk, ilat närazyçylyk bildirip dur. Ine, Söýünowyň perdaçasyndan ýalňyşmasam ol aýdyp geçipdi, tatlar ýurdy bulaşdyrjak diýip. Ine, Lebapdaky adamlar, Mardaky adamlar halk galsa, onuň garşysyna güýç ulansa, Ahal bilen Mary ýa şol Lebap garşy ýa Daşoguz Ahala garşy ýa graždan uruş turmaz bolmazmy? Getirmezmi şol ýaly garşylyklar? Wende, bu zadyň hemmesi bilýän bu nämä bagly? Näçe sany faktora bagly? E, şey diskriminasiýa edip durlar, onam bilýänsiňiz. Şol. Bilýän, bilýän, düşünýän wende. Bu zat Türkmenistana degişli däl. Men näme üçin diýen degişli däl. Sebäbi bu haramzada şu güne çenli hemme kişä subut etdi, bi hiç kime peýda ýetirenok. Diňe şu güne çenli şundan peýda gören, ara neme işläp ýören hökümetiň içinde gorkman gezip ýören şu özleri. Özi, ogly, ýegenleri. Bular kök urup bilenok. Bulam garyndaşlary däl. Şuňa, şulara diňe her kim ýakynlaşyp şular bilen hyzmatdaşlyk eden adam bir aýagy türmedeliginiň güli boldy. Ministrleň hemmesi türme. O KMBD-niň başlygy, polisiýasynyň başlyklary hemmesi türmede. Ahaldäkile haýsy ahaldäkile şuň yzyna düşerimkan? Näme Ahal Tejeninde gowy ýaşaýar? Ýok, erbet ýaşaýar. Ýöne şonda-da adamlar Ýok, bir etjek bolýar. Wende bir etjek bolýar. Ýöne şol işläp ýören bar, Ahally diýip goýýarlar. Ertir türmä gitjegini olar bilip otyr. Hemmesem gitdi. Ahaldan türmede oturan ýok. Bar. Hemmesem Ahally türmä. Ministrler Ahal diýip goýany ertir türmä gitdi. Şoň üçin bu o syýasaty edibilmez. Meselem Başar Esed, Hafyz Esediň nemeleri hemmesi öz tire taýpalaryny getirdi. Wende ýa Saddam Huseýn bäs partiýany hökümete getirdi. Beýleki halka orun bermedi. We eýýäm bir güýç bar, bir köki bar. Ozal şonda taýpa-tire bolup uruşýar. A ýöne bu onam edibilmedi. Indem edibilmeýär. Sebäbi bu abraýdan düşdi. Indi gaýdan ýegenleri şundan daş durjak bolýar. Şuň ýakyn garyndaşlary eýýäm öz aragatnaşygyny şu wagt şu bilen belli etjek bolýar. Şu gitjegini bilýänler Şu gitde bize zat diýmesin halk diýip şundan daşda duranyny göri gowy görýän. Muhammet aga serediň ýene bir sorag siz her çykyşyňyzda aýdýaňyz ene her. federatiw dolandyryş ýaly teklip edýäňiz. Her welaýat, her öz häkimini bellemeli, polisiýasyny bellemeli, özi saýlamaly diýýäňiz. Şonda her näme tire taýpa dawasy bolmaz diýýäňiz-de. Ýöne her welaýatda-da öz tire taýpalary bar. Şol öz içinde şon ýaly tire taýpa, klan, mafiýalar döremezmi her welaýatda? Şon ýaly sistema geçilse. Wende neme Ruşen şu meň aýdýan zadym dünýäde men ony özümden kellämden çykaryp aýdan zadym. Indi islendik domokratik döwleti gör şony ýalak dolandyr. Wende şu wagt Kanadanyň her obasy bar polisiýasy şo taýda maşynyny tutup saňa yştraf berende şu sen töleýän yştrafy sen nirden bolsaň bolar şu yştraf töleýäniň şu obaň sowetine gidýär. Býujetine gidýär. Şoň bir bölegi federalna gidýär, bir bölegi oblastnoýna gidýär. Şoň bir bölegi özüniň. Indi bir zat gaýta hemme kişi uweren özi özi dolandyrýar. Meselem, welaýat-da, welaýat, welaýatyň raýonlary bar. Raýonda-da öz häkimlerini özi saýlaýar. Obadakileri oba sowetini özleri saýlaýar. Daşardan getirip goýmak geregi ýok onda. We-de şu sistem hemme ýerde, hemme struktura gitýär. Näme üçin Ahaldan getirip Balkanda häkim goýmaly? Näme üçin? Olar akyly ýetmeýär. Adam däl. Näme üçin? Ýa olaň akyly köp. Ýa Ahaly Balkany gowy tanaýar olar. Ýa Çärjewe. Wende olar şol üçin bu zat tejribe bolan zat. Adamzadyň tejribesi şeýle. Sen özüň gelip öz ýan bilýäni şäheri, welaýaty bilýän adamy saýlasaň, olar halkdan-a daşlaşybilmeýär. Halkyň şu taýda ejesi bar, kakasy bar, zady bar, hemmesi bilýär diýip. Islendik wagtda aýrybilýär. Obadäkile-de obaň içinde kim nämeligini bilip otyr. Gerek bolsa okutmaga ugradýarlar. Bar şu taýda okada bilim al degen ägir obany dolandyr. Bolýa ol Polisiýa hemme kişi. Ýerli kişijik welaýat ara näme derejesinde nähili? Meselem Kerkiden Kerki bilen näme Çärjewiň tapawudy barda arasynda. Diňe Çärjewliler bolup dursa. Ol Kerki öz nemesi barda, öz sowetleri, özleri dolandyrýar. Onda ýene-de Çärjewden adam getirip goýmak geregi hajaty ýok. Düşünikli. Muhammet aga, serediň. On bäşinji ýanwarda DWT Murat Kurbanow halka näme çagyryş etdi. Öz haklaryňyzy talap etmäne, ýola çykmana. Bu eýýäm üçünji çagyryş. Üstünlik bar, üýtgeşme bar. Siziň garaýşyňyz nähili kemçilikler boldy, näme üçin halk belli bir derejede şol garaşylýan ýagdaýda çykmady halk? Näme üçin Balkandan az, Daşoguzdan az çykdy? Men men meň pozisiýam şeýle. Islendik topar, adam, aktiwist Berdimuhamediň garşysyna näme hereket etse biz goldaýarys. Şu gün bu gün bize wažny zat halk şuň garşysyna sesini çykarmaga bolsun. Oturmaly däl. Hökmän hereket et. Biziň halkymyzyň hemmesi uly syýasy üýtgeşiklige garşy garaşýar, ne tolko garaşýar, isleýär. Hudaýdan isleýär bir zat bolsun. Ýöne şular guramaçylykly köçä çykmagyna päsgel berýän zat bar. Biz şony aýyrmak üçin, gorkyny döwmek üçin biz bir topar hereket etdik. Şoň netijesini hem ähä şu gün görüp otyrys. Müňlerçe aktiwistler çykyş edip aýdyp otyr. Türkmenistanyň içinde-de adam bar. Eýýäm o haramzada bir zat diýmekden gorkup oturan adam. Arkaýyn hemmesi gepleşip. We gorkyny belli bir derejede biz aýyrdyk. Biziň güýjümiz halkda. Biz pulumyz ýok, armiýamyz ýok, ýaragymyz ýok, bikanun edilen başga döwletleriň güýjüne daýanamzok. Biziň güýjümiz näme? Ä sen, bi, ol, biki, halk ki bize ynanýar. Ynam diýýäniň, bir gep aýdanyň bilen, bir hakykaty aýdanyň bilen halkyň içinde ynam döredip bolmaýar. Ynam adamlarda döremegi üçin birine, bir topara, bir partiýa, bir ahuna, işana bir proses gerek. Sen iş nemesiň işiň bilen hereketde görkezmeli. Sen arassa adam, sen aýtýanyň dogry, sen bir zat edip biljegiňi. Gördüňmi? Adamda eger şuňa göz ýetirmese, seň aýtýan zadyňy eşidip dogrulygyny bilip otursa-da seň diýeniňi etmeýär. Bende şuňa dogry düşünmek gerek. Biz şu günki gün her kim çykyş edende 5000, 7000, 10000 adam seretýär şu gün. Hemme ýerde eýýäm görse şu halkyň aktiwligi. Bir zady hemmesini yzarlaýanlar. Ýöne gynansagam biz häzir halkyň içinde ynam döredip bilmedik ki, biz palan wagt palan ýere gel diýenimizde hemmesi gelip biler ýaly. Ýöne seretýänler yzarlaýanlar hemmesi isleýär. Ýöne hemmesi bir zady, şol oňararmy, oňarmarmy, aýtýan zady dogrumy, nädogrumy bir hili somneniýe bar. Şu somneniýäni diňe biz yzygiderli hereketimiz bilen, guramaçylykly hereketimiz bilen halkda döredip bilýäris. Biz şo döretmek üçin biz planlaşdyk. Hiç wagt halka aldameliler, biderek boş söz bermeliler. Öz gep nemäň bilen halkda ynam döret. Onsoň esasy zat guramaçylykly iş alyp bar. Sen dünýäň hiç ýurdunda hiç ýurdunda ýok meselem bir adam bir zat aýdany bilen adamlar köçä çykýar. Ýok şol ýaly. Muhammet aga serediň hereket diýeňizde Murat Kurbanow dekabryň on bäşinden başlap On dört, on bäş sagadam işleyen boldy. Gijelerine ýatmadyk wagtlaram üç, dört gezem çykyş edýärdi. Gaty uly zatda we iş edildi. Ondan Ondan adamlar bilen duşup, ýurtlary aşyp, näme zatlar geçirdi. Duşuşyklary appointmentler geçirip, sizem gatnaşdyňyz. Näme üçin adamlar ynananok. Ýa beýle. Men şuň üstünden barjak bolýan Akbende, ýaňky gürrüň şundan. Bende şu wagtlam indi sen Amerikada ýaşaýaň, men Kanada. Şu wagt mugallymlar eger aýlygy ýetmeýär diýip, bir mugallym geler halyna aýlygymyz ýetmeýär, geliň köçä çykaýyl diýseň, bir sany mugallym köçede goýar. Şolaň öz profsoýuzlary bar. Hemme Kanadaň içinde işleýän her kimem mugallym bolsa şoňa agza. Her aýda-da pul töleýär. Adwokatlary bar, ofisleri bar. Haçanam adwokatlary, ofisleri, liderleri hökümet bilen gepleşip meseläni çözüp bilmeseler, ýaňky strukturasy bar, hemme ýere buýruk bolýar, agzalaryna köçä çyk, ondan adam. Ýa partiýalar, bende part her şäherde, her bir ýerde öz kružoklary bar, öz bölümleri bar. Haçanam ýokardaky aýdanyny hemmesi aşak aýtýar, olam Bizde şo zat ýok. Bende biziň ýurdumyzda şo zat ýok. Şol üçin Muhammet Düýeji nähili hakykadam aýtsa, Näçe dogry aýtsa, halk şony aýtýanyna ynansa-da, bir zat etjegem bolsa, şo guramaçylykly zat bolmasa, Muhammet Döwdeniň gepi o ýerde galar. Şony döretmek üçin-ä, bizde şony döretmek üçin biz bir topar etmeli zatlarymyz bar. Biz şony indi gepleşip. Ine, şony edenimizden soň her obada, her şäherde, her bir ýerde biziň ýaçeýkelerimiz bolsa, aktiwistlerimiz bolsa, şolaň her haýsy ýörüň köçä çykaýyň diýende köçä çyk. Şony etýänçäň, şony etýänçäň bir adamyň çagyryşy bilen köçä çykar diýip ynanmak geregi ýok. Ýöne Türkmenistanyň häzirki ýagdaýy Fontanny, stihiýny adamly köçä çykmagy mümkin bir aksiýa boýunça. Meselem bir sany polisiýa köçede bir sany şofýory ursa, gapdalyndaky şofýorlar gyýyp çygrydar, anda derrew köçä çykyp beýlekiler goşulyp. Aşgabat tarapa hereket etmek mümkinçiligi bar. Şo zat ä Gazagystanda bar. Şo zat äbetde Tunesde bar. Tunesde bir sany, bir sany adam, halkda ýigrenç bar ýöne. Aktiwistler gygyryp durlar internetiň üstüne ony edeýlik, muny edeýlik diýip. Bir sany magazinde, bazarda oturan ýaş oglan özüni otlaýar, bazardakylar içinde hemme seredip oturanda şu ýigrençleri bolýada şo zat halka aýaga galýar. Stihiyny. Biziň Türkmenistanymyzda ertir halk bir zat üçin köçä çykyp neme edipdir diýse ynana, o bolup biler. Ýöne biz Kanadadan oturyp Muhammet Düýeýi çagyrdy şol üçin adamlar köçä geler diýse ynanmyýas. Men ynandym Muhammet aga. Ýo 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 häzir ynanma oňa. Men men şony aýdýan bende oňa ynanyp otyryn. Sebäbi oňa şert ýok we aňyrda guramaçylykly iş ýok. Men birinji mitingi organizowat edemde bilýäňmi men ýüz adam bilen öňçä telefon bilen gepleşdim. Ýüz adam bilen iň bärsinden ýüz adam. Hemmesem telefonda maňa barjak diýdi. Şo gepleşýän adamlaňam 30 prosendi hökümete işleýän adam. Onam men bilýän. Düşünýäňmi gyzy? Şolardan gelen bar-ýogy ýetjekdir adam. Şu gelen adamlara-da häzir biz ynanyp bilmeýäris. Ta bir prosesde gördük yzygiderli gatnaşýar ondan bilýän. Hä, şu çyndan hem gelýär. Biz häzir şu prosesi geçemda. Indi serediň, guramaçylyk meselesine, indi Narjan apa bardy, guram mitingler gurnap hereket edýärdi, ýöne onuň garşysyna hereket edýärler. Olara nähili täsir täsir etmeli? Öňüne nädip öňüne geçmeli? Narjan apa, Narjan apa guramaçylyk edýär, näme mitingler geçirýärdi. Olar oňa garşy hereket edip başladylar. Töhmet atdylar, çykmaz ýaly etdiler-de. Olaryň Bizde bärde näçe dany, bizde bärde näçe dany fakt bar. Birä biziň duşmanymyz bar, elinde puly bar, döwlet bar, halkyň içine salan gorkusy bar. Eger şo hökümete biri hyzmat etse wiza alyp gidibilýär öýüne ýa ýene bir zat edip bilýär. Şoň üçin biziň duşmanymyz bar, biziň garşymyza hereket edýär. Biz ony kiçi görmeli däl. Biz öz özümizi özümiz aldamak gerek. Ikinji zat, halkda biz indi biz Narjan zat hereket edip başlanymyzda halkda ynam ýokdy biz bir zat ederis diýip yzygider. Indi biz halkda ynam döretdik yzygiderli hereket edip. Aý bir gyzça ederle şo bilen gutararla diýýärdik. Şu öňem şeýle bolýardy-da. Şol üçin men hemişe diýýän, yzygiderli, ynamly, gahar-gazaply hereket adamlarda ynam döretýär, iman döretýär. Şol üçin biz aldamaly däl. Biziň güýjümiz halkda. Halkda ynam döretmek. Halky aldamaly däl. Boş söz bermeli. Halkyň bähbidi üçin hereket etmeli. Halkyňy söýmeli. Eger şu zatlaryň hemmesini birlikde etmeseň, sen hiç wagt halkyň güýjüne daýanyp bilmersiň. Onda kesekileň güýjüne daýanmaly. Ýa-da hereketiňde ýalňyşarsyň. Rasçýotlaryň nädogry bolar. Ozan halky otlamaly diýip başlarsyň. Aý men ýadadym, indi halky ýakmaly diýip başlarsyň. Halk akmak, nadan, bulardan derek ýok diýip başlarsyň. Ýöne ýaňky zatlary etseň, halkyň söýse, şu halk Hemme zat. Şol üçin halk diýen zat tiz. Tiziň öňünde diş zat. Ýöne onam döret. Şony etjek bolsaň ýaňky zat. Düşünikli. Köp köp sag boluň Muhammet aga indi watandaşlarymyzdan soraglar bar birnäçe şoňa jogap berseňiz. Ine Newzat Baýtokdan sorag agam biz şeýdip aýdyp bilermikä gazaklar ýaly. Gazak bilen türkmen tapawudy barmy Muhammet aga? Gazaklar ýaly hereket edip bilerismi? Siz rewolýusiýany başdan geçiren adam. Hawa. Men pikir edýän biz gazaklardanam gowy hereket edip Ýöne biz daha howlukýas. Biz bişirmeli, bişiribem otyr. Şu wagt biziň aktiwistlerimiziň etýän hereketi ýaman gowy. Biz eýýäm bir towar etaplardan geçdik. Ýöne bize diňe biraz guramaçylykly işlem iş alyp barmagymyz ýeter. Oglanlar biraz howlukýar. Howlukmak gerek. Bir towar zady wagt çözýär. Şol üçin bara biz gazak gazaklar indi mümkin. Bir topar häsiýetleri bolsun türkmenlere mynasyp bolmaz. Ýöne hiç bir halkyň we-de hiç adam endamynda jany bar adam näçe gyssasaň şonça-da agressiw bolar. Saňa gaýtargy bermedi neme edip oturma. Hemme halk, hemme halk, islendik halk dawit ediberseň, soň garşyňa hereket başlar, başlar, hiç Gowy diýdiňiz şoňa. Gowy. A, bagyşlaň, bagyşlaň. Hawa, hawa. Bagyşlaň watandaşlar. Ýa, zyýany ýok. Şol ýala, şol üçin bar-a, biziň halkymyz beýlekilerden beýigem däl, kemem däl. Halka şert döretseň, gazaply däl, şu dünýäň iň çempionlaram bolar, iň gahrymanlaram bolar. Hemişe-de biz şony görkezip gelýäs. Ýöne biz häzir göreşe giremzok öz gaýratymyz bilen. Düşünikli. Ine bi Newzat Baýtok Ýaňy bagyşla, ýaňy ýaňy posolstwanyň öňünde oglanlary tutanlar, geljeginden nädip durlar. Bar näme etseň et, puluny çek diýip. Şol gazaklarda ýok. Näme oglanlar ola Eziz, Farhat, Nury, Baýram, Baýram onda. Bar näme etseň et, biz size boýun bolmaýarys diýip. Ejemi öldürjek, bar öldür. Bar iş ony göreýin nädip diýýär. Aý näme şu gahryman näme? Ol soltan. Näme diýdi? Ýa beýlekiler. Kän ýöne bir topalar bar-a, adamlara agyr gelýän zat diýýän, öz ýakyn garyndaşlary şoňa bir zat diýip başlady. Şu öz deň-duşlary şolaň garşysyna bir topar gep geldirdi. A oňa-da biziň oglanlarymyz düşünmeli, gahryman oglanlarymyz düşünmeli. Şu zada öwrenişen bolsaň, duşman her bir ýol bilen bize päsgelçilik döretjek. Şonuň üçin näme diýse-de, sen olara boýun egmeli däl-de, hereketiňi dowam et. Çekinmeli däl hiç zat. Newzat Baýtok tüweleme gowy aktiwist, näme aktiw gatnaşýar, sorag berýär. Bu diktaturany agdarmakda ýurdumyzda halka ynanyp bolarmy, aktiwistlere ynanyp bolarmyka diýip sorag berýär. Şol eýýäm jogabyny berdiňiz. Bu ýerde size minnetdarlyk bildirýär öýdýän Muhammet aga, Baýram Baýram diýip biziň öňümizde şor ýaly syýasatçylar bar wagty hiç halkdan kem bolmadyk batyrgaý halkymyz bar. Köp köp sag boluň Baýram Baýram. Ine gepläp oturanlar olar bary toplanyp bize örnek bolmasa halk aňsat turmaz. Üçin ikisi kozýol, agent diýýär, zibil polis. Şeýlemi Muhammet aga? Aramyzda Neme, mende bir zat bar-a, agent bolmaklyk, neme bolmaklyk diňe türkmenlere mahsus bolan zat däl-de, mende konslager bar-da, konslager. Hawa. Erti ýatjaklaryny bilýär, erti ýatjaklaryny bilýär. Şolaň içinde-de bar-a, diri galjak bolup, 90 prosenti taýyn nemislere kömek. Baryp görüň o kinolarda. Şolaň içinde öz ikisi bile, ikisem erti ýazmaly. Şu biri-biriniň ýanynda gepläberler. Şol üçin bar, gorky salnan ýerde, gorky adamlaň kellesinde bolsa, özüni ejiz saýýan, özüni ýurdy eýe däl diýen adam, olaň erki ýok. Ozal ola adam satmaly bolýar. Ýaşajak bolsa. Özlerini kar etýär. Şol ýaly, şol üçin hem biziň halkymyz şu ol iki sany, üç sany däl, hemmesi. Näme üçin ýurduň öz hakyky eýeleri ýurdy taşlap, çagalaryny taşlap Türkiýä gelýär? Näme üçin? Näme üçin? Özlerem gulçulyga barýar. Sebäbi bir gorky biziň kellämizde bar, bizi normalnyý adam ýaly pikir etmekden alyp galandyr. Biz esasy bizi betbagtçylyk getirýän zady pikir etmäni özümiz günümizi görjek bolýas. Onam bulada öz gününi görjek bolup adam satýar. Ýok, indi ol adam erbetliginde däl. Ol gorky şoň kellesinde oturany üçin. Ol ýoluny tapmadygy üçin. Öňe. ynanyp bilmedigi üçin. Şol üçin biz şolary ynandyrybilsek, şolardan gorkyny aýyrsak, şol bir gerek. Şol satýa diýen adamyň özi gerek. Sebäbi ol akmak däl-ä. Aýalyny satdyn, ejesini satdyn, çagasyny satdyn, ýurduny taşlasyn, gul bolsun, ýene-de şol gulçulygy getiren adama hyzmat et. Ol hiç kim däl-dä. Biz-ä şu ynamy döretdik. Gorkyny aýyrdyk. Ine bu Ýol görkezdik. Soragym. Ondan hiç kim satmaz. Hiç kim hiç kim satmaz. Düşünikli. Bu soragy maňa beripdirler Amerikan baýdagy hakynda. Men gowy görýän hakykatdan bu munuň baýdakda taryh bar. Azatlygyň göreşiň simwoly. Gynansakda Türkmenistanyň häzirki baýdagy men obşitde ýaşamda menem asýardym ýöne manysyny aňyrsyna seretseň manysy ýokdy. Bir Nyýazowyň oýlap tapan baýdagy. Şonuň üçin bu baýdak meniň üçin göreşiň we azatlygyň simwoly bu. Krym Türkmeniýa. Ne bu ne siwil polis diýip aýdýar, baýdagyny asypdyr maşynyna, oňa ştraf goýupdyrlar, ýazypdyrlar. Adamlarda patriotizm duýgusyny öldürýärler. Şeýle dälmi Muhammet aga? Adamlarda Türkmenistanda bar-a, gözde sistem şeýle. Türmäň sistemasy, halk gorky saklap, gorky gorkuzyp saklamak. Şol üçin zor dürli düzgünler salmaly. Gün bermeli-dä, ýatyrmaly-dä. Türmede şeýle-dä. Ir-irden gelip seni ýa urýarlar, ýa gelip barlag pişik urýarlar, ýa saňa gün berenok. Biziň halkymyzy şo sistem bilen saklaýar. Şol üçin maşynyň ak bolmaly diýýär, ýogsa nämä geregi bar Berdimuhamede maşyn ak boldy, gara boldy gör. Aýalyň saçy eýle bolmaly nämä geregi bar, näme aýallary gör. Biz diňe şu gorky bilen hökümetiň barlygyny, hemme ýerde barlygyny, seň öýüňde ýatjak ýeriňde barlygyny görmek üçin. Siz mensiz hiç kimdirsiňiz. Ol şol şu sistemany neme etýär, şu şu türme sistemasy bilen döwleti dolandyrýar. A ol inisiatory kim o şon ýaly ideýalary we we psihiçeskiý bir näsag bir bolnoýyň zady-da düzgünlerimi, ideýalarymy Hramowdan gelýärmi ýa? Gözde bir ideýa aňyrdan gelýär zat-da. Aňyrdan hemişe bar. Indi muň kakasam türmede işlän. Kakasy türmede bolan. Türmäň işgäri bolan. Şo türmedeler zor. Şol üçinem bu başga obraz myşleniýasy ýok. Başga hili pikir edip biler. Bu akmak we nadan, haramzada diýýänim şu. Başgaça pikir edip biler. Adama hormat goýmalydyr diýip pikir edebiler. Şol üçinem dünýädäki bar bolýan zatlardan o daşda. Bilenok näme däri düşünip. Ine Baran Baran Baranowa Baran men şu taý kommentariý ýazsam meni tapyp bilerlermi diýip sorag beripdir. Tapyp bolýarmy Muhammet aga şu ýerde kommentariý ýazýan watandaşlarymyzy? Ýurduň daşyndaky belkem ýurduň içindedir. Men şu elimi ýüregime goýup aýtsam bara häzir bu dünýäde meni bilmezler, menden habar bolmaz diýse o diňe özi aldanar. Häzir bu dünýäde eger döwlet islese hemme zady tapyp bilýär. Ýöne şu komment goýýanlar näçe köp goýulsa olaň wagtam bolmaýar güýjem ýetmeýär eýýäm dargalar. Şoň üçin bilmerli diýip zat diýmäň. Hökmän bilerli ýöne ediň. Näme üçin goýmalylar nä? Şu gün mende bir sany waka boldy. Özbegistanda, Özbegistanda bir sany oglanjyk, üç sany oglan. Ara bir çempionata gatnaşyp, şo taýdan maňa kompýuter baýragy berýär. Bi kompýuterlerem bar-a, şu hökümet ýolbaşçylary şu kompýuterleri bermäni köne kompýuter şu çagalara berýär. Şolar neme ýutubda görkezýärler äneke bize podarka neme berdiler şeýle zähmet çekdik podarka nowy täze laptop falan a berdi a bizede beren köneler diýip görkezdi iki sagadyň içinde eýýäm özbekler şoňa ýazyp. Aý, men indi öz nemämde goýaryn, mende bar. Şu agzyndan gelenini sebäpli. Şol adamy ne tolko hökümetiň gapdalynda. Ol pesleriň pesleri haramzadalar. O nähili biziň geljekde ýurdumyzy guwanyp biljek adamlaryny ynamdan düşürip, hökümet ýolbaşçylary şol ýaly zatlara baş. Eýýäm muny biz ýokdy, ýalňyş beripdir, pylan beripdir, derrew täze kompýuter al. Durmuşymyz şeýle boldy. Düşünýäňmi? Biz gün bermeli. Hiç kim ynanmaly däl syýasata. Gün bermeli. Aktiw bolmaly. Eýýäm aýtmaly. Aýtmamyzda näme biz duşman däl-ä ýurt. Aýtmasa, ozam şuny ýaly haramzada. Şol üçin sen komment ýazanda gorkar diýdim. Hemişe gowy. Sen öz çagaňa özüň eýe çykmaly. Seň aýalyňy öýüňe gelip eliňden alyp gider. Sen gorkýan bolsaň hemme kişi. Şol üçin akmaklyk etmeli däl. Aýtmaly aýtmaly zady. Ýazmaly ýazmaly. Näme etmeli? Dogry Muhammet aga, dymmaklyk bu režimi güýçlendirýär. Biz hakykaty aýtsak, ýaňlandyrsak, hemmelere hemme ýere ýaýratsak, şonça-da biziň güýjümiz köpelýär, režim tiz dargaýar. Köp köp sag boluň watandaşlar, Muhammet aga köp köp sag boluň. Soraglarymyza köp jogap bereniňiz üçin saglaşyp bilersiňiz Muhammet aga. Aýtjak zadyňyz bar bolsa. Bolýa sag boluň watandaşlar men aýtjak bolýan zadym bar watandaş şu gorky diýýän zat gorky diýýän zat bizi dürli bahana getirip biziň ejemiz aňyrda bar kakamyz bar gelen çagam bar ýene bir zadym bar ýene bir zadym bar aý häzir halk çykanak ol çykanak bu çykanak bize baş gerek agzybir däl palan däl müň sany zady şu awtomat biziň kellämizde Haçanam men gorkamak diýdi. Şu haramzadaň näme haky bar bizi şu güne düşürdi. Biziň ýurdumyza el çykyp bir maşgala ýurt talap oty. Biz ýurdumyza gidip bilemzak. Şu haramzadany aýyrmaly diýseň eýýäm sen eýýäm powiderýäň başyna. Senden eýýäm bir topar zat sen senden aýrylýar. Utanjyňam aýrylýar. Çagaň öňünde utanjyňam aýrylýar. Öz çagaň, garyndaşyň, eje-kakaň öňünde borjuňam ýerine ýetir. Sen azat. Sen öz wyždanyň ugrunda azat adam. Seni hiç kim ozan kiçeldip bilmez. Şonuň üçinem, watandaş, şu zatda, şu haramzadalyk azat bolmak diňe biz, şu haramzada ýok bolmaly. Siz hiç kim diýmek. Siz bikanun, şu ýurt biziňki. Şu ýurda-da biz eýe çykmaly. Şonuň üçin geliň, gorkyny aýraýlyň, öz ýurdumyza özümiz eýe çykaýlyň. Enşalla. Köp köp sag boluň watandaşlar. Muhammet aga sag boluň. Bolýa sag bol. Ta indiki duşuşyga çenli. Watandaşlar indiki duşuşygymyzda Gazagystanyň aktiwisti gatnaşar. Enşalla çagyrarys ony. Öz özi aýdyp berer nähili ýagdaýda. Sag boluň.